Bu ýerde hem ören ustaçlyk bilen gündogar ähenginde ýerine ýetirilen bir näçe keramika önümleri fin edýäňiz. Bu ajaýyp eserleri Türkmen nakkaşlygynyň gelişini ýerine ýetirýän portretini şekillendiripdir. Hemmäňde düşnüklidir. Siz näme pikir etjäň? Suratkeş. Suraty näme sebäpden çekdi? Beýle sunmatyň görmeginde suratkeşiň ışky dünýäsiň täsiri barmy? Gynansak-da suratyň taryhynda beýle maglumatlara ýok. Ýöne şeýle bolmagy ihtimal. Talipler, biz sizi muzeýimizde görenmide öğrenşät. Türkmenistanyň şekillendiriş sanaty muzeýimizde ýene-de gelip duruň. Sag bolun. Maya. Durayda. Ýaş ýigit, undan bolsaň men saňa ýene-de ýatladayyn. Bu ýer döwlet edarasy. Men bolsa şu ýerde işleýän, maňa bärde Maya Nuriýewna diýip ýüzlenýärler. Bak Maya, sen haçan bet etjek men bizim alma. Bu zatlary meni anlamadan öň pikir etmelik edin. Wah, men sen ağlamaňyma. Şoň men telefon sesine doýanmandan. Ýatyp galypdyr. Onsoň men sana SMS uğratdyma bagyşlady. Bağışla diýip ýazan SMS'in meni 2 sagat çaýhanada garaşdyran ödäno. Wah, ödäň okma ol men gyzyklandyran ok hanım. Bizinkilere ýem siziň öýüňizde. Şondan habarly bolay diýjekdim. Näme? Genesi. Bulara kıyılacağı mindan o. Bize şoğu sizinki diýänçe, şunuýdan bir ädime beklemez. Ay ne bileyim da. Yeri komşu, gelip seni taam edipsiniz. İyi biletmedir. Yittiğimizi örlek geldik, bir yittiğimizi. Yittiğimizi diýdiniz mi? Hovo. Toğu. Arslançağın altığım için Mayacan sorak geldik. Kalkmadı kapıya yalnız katıpsınız onunla. İsteyelim gelin bolon bir yer dağdına. Komşu otur kalk. Kıyıdımızı günü uyuyu ağlap gelirdi. Senin bir zat oğlundan yana. Yok dayılar, inni daha yalı oğlan olup yetişti. Ben devlet medeniyet institutunu götürüp, şol institutta muallim edip alıp kaldılar. Şeyle bir oğul olup yetişti. Görenler hayrana, görmedikler armanladır men oğlumu. Oyun boyu var, ilim yetibilmeyen yigit ola. Ben zat olmaz mı gayip? Aynamıza daşatıp dövere getirýärdi. Vah yaşlık dövrü. Hemmemizin başımızdan geçti gelin. Yönen ha, çağalar birbirine gövün veren son. Önen atır oturut iş yok. Näme? Göbün beripdirler? Uy havu. Meneme gyzym tanayan ölen ol bir oglana göbün berer diýip, onda da siziň atyňyza göbün berer diýip biljekke. Mahyacan fotoğraf veren arder. Geçen hepten içinde. Mahyacanlarım gelip gitti. Vah komşuca kıyıda gelir mün kişi. Alıp gider bir kişi deyiptirler. Adı da şolan bir yürü de. Anladım. Sen benim yıkıca ayırmadın. Sen görmemeyen yerine bildiğini aklan vermez dallar. Sen eýýäm ulugyp bolmaňa. Belki senin göbün berenin vardır. Eger şeýle bolsa çekinmede aýt. Eneň beýke daýdalara jaň edip, gyzymyz göwnäni okdyýar ha. Biz seni halamayan ýerine durmuşa çykarmazsa. Ece. Toğu. Gyzym, bize olara biz göwnüsegem gyzymyz gövnemez diýip goýberdi. Ay, senin bir kan altından başka yigit tapmadın mı gayet? Toğu. Altından gördük utançtı. Şu ayna daşatıp görür, bir hep ulul olmadık değil mi? Inni düşünükli. Şu wagtlaram aynamy sen üçin daşlayan ekenler. Asıl şu dururlarda bäri diýsene. Bir bakıyorum kendine ne? Oy buğurla yenesi kakarlanman deydi. Böyle neyse baharlanmam diyelim bile işittiler ama. İnizle günlere kızımına şektat yapacak. Bu oda ağzını açıp ödüne mi var ona hali? Yok oğlu yapacakmışsın. Hem de artık arasında ben.
Bak inesi hedem siz var. Nesip bozu hemmezat gülyalı olur. İnesi bir kere kovlanın hiçle ana bakar canalanmazda da bir kere kovlanın aynesi anasın gülyalı anlınır. Mum getiriyor mısalını. Kovlan yerden mısalına gidiyorsun. Sen bir kov olacak olsana. Sen para yerinde hem işi bitir kaçacak olsana. Ece, Oo. yerine mi? Hazır bir şey olur. Sana yeri adım yok. Sana da yok. O ne mi bizi var beydik maskara edip iyi ver koy verdin mi? Bartağını kudasılığa. Kıydığını da verirsiniz deyip durs biz. A sen olsa ne gürleşipsin, ne kıydın haber tutupsun. Bak, canım. He. Üt koşuk bolanat yok. Bize bu tutma var ya, kıyacağım ne razı da olur. Oh ne razıymış. Bak. Ece can, kıyız rahat değil. Kıyız razı olsa sen gürleşmeyle kendinde. Can ettim. He. Elini alan o. Şu bağır bakanam şu elini almasa. Mocan ettim. 2'ye de gel, 3'e de gel. Haberleşme lekenim. Bizi var ayını kovmaktan beter ettiler. Biz bir yaş yerim gene bitmelerle bizi. Ece. Birinin kapısına. Ece oğlum ne mi? Yani oğlumdan sonra kokuyor. Oğlum ne bitti? Bize var ya bu da çılığa. Havarımız yok diye. Ece tanıman öğrenirdi. Tanıman yörün yerimizde öyle kıyıdın havarı yok. Ya ondan ne mi değildi? O ne mi diyorlar? Eğer biz gövnesögü kıyıdımız asalam gövnemez değildi. Ben. Yine şeycik koy verdi. Ene can, yine bir gerek parayım. Olma bir gerek paramını kim kıyı veriyor? Kaçtığımız oradan kıyı alacak bu. İnne bizim parmağına yüzümüz yok. Ece, arkayman. İnne sapar neydi polisizden öldüm için. Şey de o. Nuru bilen öldüm buluyor. He, şey sen o. Hani? Naharına tayar olsa everim. Nahar kayyar da hocam. Ne? Hadi be. Olar gattigen gördi. Enem daha da kıyım radyo olmadı gördü. Hawa. Olar nereden ölsünler? Indi näme diýerler? Indi näme bahana tapjaklaryny bilemem. Men ärazy diýip aýtdym. Yer bolýa. Innikde kakam barjakdy. Belki şonu radyo bolar. Hany görberýäs. Ertir. İşten soň bir gezmedi. Bolýa. Ýöne meniň tägem sen başlama. Onu erti görürüz. Görärýäris goçjyt. Eyvane, o näme keypin yok? Pikirlenýän. Näme pikir ne diýen? Kıyımız maýajan sorap gepdirler. Sorap geldiler. Kimler? Bike daýdalar. Bike daýdalar. Kime? Kime olur şol attygyna? O mekterin penceresini nöp görermi? Sonra mal ahbirat geçen sığırmoşot görün bez adamı. Şoma sorap gelýänim. Hawa. Siz näme diýdiniz? Biz göwnesegem kıyızımız gövnemez diýdik. Ay şona oňarpsyňyz. Ýöne O näme ýönesi? Näme boldy? kıyızımız maýajanyň ol oglanyna gövni bar ekenini. Gowny bar eken. Hawa. Ol oglan düzelenmiş. Şu wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlap, şol ýerde mugallim bolup işläp ýörenmiş. Moğollum diýsene. Hay bolberýär, moğollum bolan bolsa bolupdyr. A sen näme razylaşaýsam diýäňmi? Ay näme? Ýaşlyň özi göwnýän bolsa, garşy bolup durmaň zerurlygy ýok. Bolsa biz olary öňden tanýar, goňşy bolup oturdyk. Du demek boldy.
Arslan. Hanım aleyküm Arslan. Aleykümselam. Oğlum da açsan. Olmadı. Gel geç. Sen niye buyur verdin? Benim Arslan canlara Kur'an var, ayrımı da aynı kelime ayrım yazımda var. Acelede karşımın rol ortalığı ben buraya aynı kelime. Aydın. Hani? Dedin lan. Ne Arslan canlarına? Qara gözleri koyar hayrana, sen aşkanda bolyan divana. Seyle bağda gezsek sirana, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Qara göz yarım, gel söygül yarım. Gözellerden saylat söyönüm, yaşlığımdan devran sürenim. Pek söyleyime hormat koyanım, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsın vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsın vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Qara göz yarım, gel söygül yarım. Bahtiyar zamanın gözeli, baht durmuş göziran edeli. Aşk yiğidin saylap söyeni, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Qara göz yarım, şirin söyyarım. Qara göz yarım, gel söygül yarım. Arslan can ne hirep oldu? Arslan? Uy. Oğultur dost tuğulam, mat oğultur. Yerine düşüptür. Oğlunla. Salam. Salam. Geldin mi? Men hep boşadım, aydı verelim. Bolya var ya. Siz durumunda bize ısıdığımız toy deyip. Sizin toy mu açın? Nesip oradan olsun, nesip oradan. Netik orada. Yürü onu ben size uğradım. Sayasına koca tuğdum, men özümü yalnız duydum. Niçik halın bana duydur, ovamıza gelen vaktin. Öyle adam yok vakti yok ma sen aydım ay. Kakam var vakta kakam. Kakam yok vaktam sen. Sen aydıma düşünmeyen mi? Bu ne kadar değil mi? Sen bir iktisadiyetçi. Abi de olsa sen o dişkari. Niçik halın bana duydur, ovamıza gelen Häzir bara doğumrak bolun. Bulyami merdirak bolup özüm qovart baran. Domi, can oğlum giyrinde sagayan bilen giysene. Ece ne ettin aymını? Sağayın ne, çepayın ne, tapağı ne? Vahşın tapavudu kenne. Bir bereketlere giyrinde.
Sayan bilen giyirleyendir. Can vala. Beydim ete. Bolyaca. Sağ ayak bilen gidersin, sağ ayak bilen giren, çip ayak bilen gidersin, çip ayak bilen giren. Şeyt oğlum, Bolyaca. şeyt. Bolya. Allah can. Şu edek bir uğruna olsun nahirine. Olar inşallah. Selamun aleyküm. Urgun musunuz? Selam aleyküm. Bismillah. Salam Gel gelin gel. Ha, bor. Bolya. Özüm alıp geçelim. Gelineceğim. Jigimi daydalarına alıp kaydaydı ya. He, şeylemi. Ova. Qayt işini alıp geçelim. Arslan, şu wagt öýden hem olup geçecek ha? Şola mağa da gıdık be. Toya çenle olar oňuştursa bolar weli. Ýöne toydan soňa ma gatnaşmaly bolar. Olar bir bilen goňuşça. Olaň bar alyp bilmedik galasy men. Senem oňraýan. Şeýdip meni ýamanlaýmarsan. Men seni ýamanlamok. Sen hemişe maňa azar berýärdiň. Onsoňam, o wagtlar sen maňa aşykdyňy men bilemokdym. Ha. Aşykdygymy bilemezsen aýtmadyňmy? Aýdardym. Ýöne birat kiçeldi aýdardym. Ozan yani. Bu ne senin kapıyla ne? Karnışlık aşağı ettik geldik. Onun ne birbirini tanap gördü. Çağlama yani yetişiptirler. Günün ağrına tuğda muzlukan. Oğlum kıydılar koptular. Başka yerlerimiz ha hem belirtmek için karnışlık aşağı ettik geldik. Onu iş ettiğini. Çağlarım ne medil düğün dünyaya inen yandı olin. Tüvelemeye mula adamları olup yetiştirler. Doğru canım. Onların başkana vuracak vaktine yettiler. Dedim neyme gözümüzün yetip duran yeri. Olacak. Bir devletli maşgalalar. Bir kıyıdına da haritar çıkayardık geldik. Son neydi neyse? Dedim kıyıdımıza salatallık radi. Ay tumarım. Bizim neyme sizi tanıyar, siz biri tanıyan. Ondan neyme yaşlar alağaşan mordalar. Birine doğru karşılığımız yok. Onu biz arkayı toy sayını tutuverecek. Tutuverin toy sayını da. Onu ne karnına şol yapsa. Hava. Gezip var edeceğim. Ana bir üyler nerede? Hayvanlardır, yerine tavşalıdır. Oldu ne? Ona bakın aklına mı öğrenecek da? Hava, medik olsun. Sen ne? Toy bolcağını bilen yok mu? Vah, bilgen yerler. Gaynımdağı tədəgəl gelen meni ünsenişlerim tadiyanlar. Wah, muňala dediýän zady nihene? Seni inemem, ecemem gowur ýaraky. Häzir ýekece geldim diýip söýgüleseler, täze gelen soň, uly geldim diýip söýgüler. Onsoňam täze gelen soň, saňa öýüşlerini kömek ederdi. Hava, onu ýan dogry. Ana, ýigitlerim elle. Elce. Ha. Tamam telefon. Otur. Waalaikumsalam oğlum. Geldiňim tagama. Berkel. Oğlum gowy, elini falan. Bar oğlum öğretmenim de işlerini saçmalayma. Yere oğlum. Ineme däme alada bolsam. Hawa. Gara gerektirdi bilsin de ha. Ödünü gerektireden aplanmaya maya mı? Ya şunça wagtla maýaň ýerine ýyladym diýene. Sizem toslamana ýokda ýa. En atasyň sözüni murak gelsinler. Soňa iş gaýra. Şeydi. Uy, yurçuay. Ol elindäki näme? Uy, gepli uýmy. Muny size doganyňyz bolatdy. Olya aram. Otoban üçin gerek bolsa çağırarsın. Bolýar. İyi, hadi. Vay, gowdumy. Siz memoriýan balynda. Doğandan. Doğanın gowurýandan bilmeli bolýar. Jelen mol. Salam Arslan. Salam. Gowy ýagdaýlar? Gowy. İşlepeň sagama. İşleýär Arslan. Gowla bolyn mene senden öýkeli.
Uy, näme? Şu gyýlarym säherlerde bakana tapaya öýkelemän. Toyun sehedi bellendir. Topardaşlaryň arasynda da men iň ýakyny menim bolyn, maňa aýdan ogum. Wah, sen bahan etip ýören zadyň. Intek çakyl çykana, çyksa ilkinji sana berje. Sana edip galsa men toýda çağryljak gelekenim. Maýa ýetişdirä ýaly. Ýogsa näme? Entäge maýaň barlygy, maýa meni ümäde çağırdy. Nesip bolsa, ümäde barjak. Bar, hukman bar. Çakylyň öz elmine gowşaryn sana. Görürsenim, nesip bolsa. Yer bolýa. Sag bolun onda. Tamam işle. Bolýa, sag bolarsa. Senim tagaman işle. Geldin mi Ece? Ece, yani öyle ya? Ne? Hava. Maya canım. Duymadın bakacağız herhalde. Sonra bir yürüyüşte oğudum şöyle. Şu bukçağın kepi bitmeyen geçti. Niye kalktığının bukcasını geri veretmendir diye kepe alacak ki. Kim kepeleri ödüyor? Hani bir keke dedi. Bir ke? Oğu. Böyle ya da nin mül koşulmayın ne firin şimdi işimde. Daha ne anladı? Bukca kıydı yerinin iyisi. Hem koşulma. Ece, bana kayin oturanıldın, bir sağına çepine fere de, şu aşağı kaçar şu der mi? Oğu. Bana kesin. Şu mu gözler görür? Oğu. Bukca nerede Maya canım mı ne? Kaçan ne bilse ömrü aydaymalar. Size Aysen'im, Ervet, aytmadanım erim. Yarın olmadan. Durun daha da aytmadan yaranmazsana. Böyle Ece, Nereye böyle. gittim mi? Vay vay. Böyle, var Ece, var. Doğru. Görüver televizyon değil var. Vay Ece, bular maňa mı? Hawa balam sana. Gel gydym. Ine bular gudalardan gelen halat serpaylar. Seni minne bir ojağa gelin bolup barýan. Türkmen gelininiň eli işsiz bolsa halanýan däldir gydym. Tüweleme elimden dür dökülýär. Eneňem, menem bilýänji zatlarymyzdan sana öwretdik gydym. Ýöne Maýajan, eneňem aýdar welin menden sana eje maslahaty. Men nähil sylaýan bolsaň, gaýynlaryňam syla, hormatla. Özüň sylasaň, senem sylarlar balam. Gaýyn öýüňde ornuň tapmak aňsat däldir gydym. Ýuwaş-ýuwaş öwrenşer gidersiň. Men ýeke, men doganym ýok diýerdiň balam. Ana endi eltiň doganyň bolar. O terziňim ne? Awa enesi. Maýajan geldim mi gydym? Hawa ene, geldim. Indi bu öýmän saňa sowgatly kaldym gydym. Algaýdym. Hemem iň bagtly günlerim şaýat bolsun zalaçyn. Evetdim. Enesi, toýada sanalgaja gün barly. Bukjan taýýarlasak, kurteler görmäli etmeli. Doğru. Ýöne men şu bukjadaky zatlar hemmedim meni ýeke-ýeke görjek. Men biýken kepine galy bilmen. Erte ol ýekejek indi eden zatlarym şu bitip ýüzümde tapa berer. Ene, Ece, men gyýlar haçan çağırayım. Olar ümäge geljek diýerler. Erte bir gün çağırarsyň gydym. Ilki bir galan açan zatlaryň sanawyny edip alışdyraly. Erte bir gün diýip ýürmäňde gidinde badyra näme almaly zatlar bolsa alışdyryp dyýynyň. Üýlenem o gaýlar çağıryn bokçalar taýýar edim. Onuň gaýny. Wagt geçip barýar. Onna şu sanawy delle ertere işten soň gidäýel Ece. Bolýar. Sene minne önü ve sen öýüňden gidýän. Bu öý indi sensiz boşa galar gydym. Ay, beýdi bedene. Meni maldyk ýa häzir. Ay Ece goýdana, men onda gyragdam awa. Tamam işleýän ýerim şu ýerde. Geler durarynna. Şonda da ýekeje çağan durmuşa çykyp öýden ötse, ýüregiň paralanýar eken guzym. Toy, goýdana ga. Gaýdyň ýüregine maňyk ýaňa. Maýajan gargaýyn. Dipde çay goýup batmaş. Sen gaýdyň ýanyna beýip özüň elden berme. O çağa giden zaman bir göwür bärde galar. Goý gaýdym gaýynlary bilen öwrülüşsin. Sen alat edip ýörmesin äge. Ah enesi,
Ýekeje galan bolan soň bar mehrim şoňa süňdirdim-de. Koyup kış maskalatı var yerden gelin. İndi ol hak öyünü oluşuyor. Baran yerine bağıt ırzgır etsin. Sonra ne mi? Mülöriyedi bilen el veriklice öye gelip gidip dursa. Gayları bilerim. Bu vatnaşıkta vardı ikimin başka ne mi armağanı var. Doğru aýtýaňyz enesi. Baranla gelin. Soğucak soğuş, köşüş. Bak. Häzir meni var ya. Bak. Var enesi. Filmin var bana. Yuh koyurup da. Baba gelin al, şimdi mi da tayarladınız mı? Oğlum nesi? Gürleştik. Yine men size ukap bereyim. Hani ayt, bir aynak malayın. Ne seyredin? At kulaklar tayyar. Onun qadan ocak hemmedat gürleşildi. Tayyar hemmedatımız. Dur, kurtanını mı? Enesi. Şeytçengde bilýän emin. Hemmedatın arasına men goşulmaly. Enesi. Ertir er bilen gidivereli kurtar. Gidenimiz gowy. Kurtanı maýyjanyň öz saýlata gowy bolar. Özünem alyp çık gidiverir enesi. Näme çekinme. Gece, maýa nere gitdi? Kurta saýlanmaly ana kurta ýatdan çykypdyr oğlum. Ýöne, maýa sizden çekinär aja. Aýlanjan dogry aýtdy. Ol ýaş gyýdenta. Maýa bizden çekiner. Şeýlen ýa. Ha. Ýoksa da. Bahar geljem bara. Howa, bahar gelin bilen gidiverdim bahar gelin ara. Bor enesi, bor. Men ona çağalar özümçük alıp galayyn, bahar bilen maýa ikisi bilen edip saýlasyn. Bollu. Bor enesi. Onda men aýda neje maýa. Bor oğlum, bor. Aýdy ber, aýt. Terete oğlumu. Maýa aýtaýyn diýen bolsun öbür teretem. Ýernen kolor bolsun o teret. Enesi. Qavanam, Pegenyan, kuonyan. Maýa ederini bilýän akylly. Munyň pöwhe. Vay enesi. Inte bir maşhala bolar ikisi görürsüňiz. Bir bowy. Şeýle bolsunlar, şeýle bolsunlar. Nisip bolsa. Alo. Maýa. Bardyň san? Hawa, geldim. Öýem başagaýlyk. Durşy bilen toýum aladasy. Mene seni erti kurtuga barkda elejekdim. Erti erden bukjaga bir kitany algal gitmeli. Şondan gidäýer. Ha, boýla. Bahar geljem kömek edersen. Balya. Görüşdik. Salam. Gelin geçin, ene kurtalamız. Vay bu kurtalan oğadan noni? Maýa. Teret bu kurtan oğadan jadygyna? Menem edil şu renkde kurtaga ipdim. Şu renkde köýnegim emmadi. Renkde şeýinip salama gitdim. Senem şu kurtan saýlaý Maýa. Renka gatawadan eken. Yok, men bu renkde köýnegim ýok. Yer bolýa. Biz onda birinji gyzyl kurtan saýlaýaly. Gyzyl kurtan soňra oýaýyn idimne. Ay borda. Gyzyl kurtalarymız bärdedir. Maýa, bu kurtan oğadan noni? Renki da gözüm ýagynyp barýa-da. Şu kurtan saýlaýaly biz Maýajan. Yok, men şu kurtan haladym. Bu kurty döwrewap naşlar öle bedelen. Bu kurty o kurtydan has oğadan Maýa. Gow sen şu kurtan alay. Bahar gence, bu men toýum. Men şu kurtan haladym, şu kurtanam aljak. Bolya alawary. Men sana alma diýem owa. Ýörüňni bedegleňiz görkedeň. Geçäýin, bedeýlemiz bu tarapdadyr. Ýörüň. Yer bolýa-da. Men aňa gowsy bolaýsyn diýdim. Şu wagt toýuň aladasy bilen biraz başa gaýrakdyr. Men gowsy geçirimlirak bolaýyn. Gyýrlar. Bukjan çataňyzy tapyň ucun düwmäweriň bolýarmy? Dönüň elneje düwme sökülmezmi? Sökülmez balam, sökülmez. Gelin bukjasyny düwün bolmaly, läller balalım, eşitip goýun.
Gelin gaýyn öýüne barandan soň düğünçökleriň hem düğün çözülmeliler gyýdylar. Dönügel nece? Bu däwiň manity nämeke? Ýa satynçylaryň arasynda düğün bolmasyn diýip, şol otogdaky düğünleriň hemmeti çözülýär. Türkmen halkynyň her däwiniň aňarsyna uly bir many bar. Ine gyýdylar, her bokça bir zat üçin niýetlenen. Birine köýnekler salarsyňyz, birine ýaglyklar salarsyňyz, ýene birine nogulnabat salarsyňyz. Dönügel nece? Näme üçin gelin gaýyn öýüne nogulnabat bar ýaka? Şo tüýjülükler ýaly, gaýynlary bilen tüýjülükli gatnaşmak üçin edilýär. Aýo çora, gutlaýas bagtyň bolsun. Aýgün ýaly güler ýüzüň solmasyn. Aý dahyry, gizleme ýigdiň neneň. Birden boý senden kelte bolmasyn. Agy, näme beýdip maýajan tonurýaňyz? Arslanyňa boý derek ýalykdyr. Jorajan, sen äwer dağlaryň keýgi. Ünsüme eýledi gyýbady düýünkü. Iki daýda çuwal ümmünli, her näme juwan ýigit dälir höküki. Renk nenengsi, tarımı içýän, ýa şargaramy, giýjäni gutjan. Dişleri gädipmiş, gürlese gatjan. Oýsana gyýt. Saçy ýok, başyny ornaşan telpep, ýalňyşmasam dilem oňoýly peltek. Aýu, saýlanyňa geçýäňmi güwe? Aklam kemirek, bolmasyn tentek. Kelte diýdiňiz, kelliýdiňiz. Gara görülmedik, delliýdiňiz. Sary diýdiňiz, içýän diýdiňiz, gürlese diýişleri gatýan diýdiňiz. Oňa ýanydyňyz garany, gyýw bollediňe, utandyrmaň inni uýany. Boyunda näme haýry bar bolmasa akly. Saçam düşünür belki köp bolansaň akly. Diýiş näme gerek? Çorajyk pişirip berer. Arslanjany biziň gyýdymyz söýer. Garýaly ak bolanyna näme? Üstünde itler oynar. Goý bolsa bolsun gadan neýgara. İçinde ballar gaynar. Ay jorama, keteni köýnek. Ey jorama, keteni köýnek. Diýdiň dana, atly etmep. Diýdiň dana, keteni köýnek. Diýdiň dana, atly etmez ýygyň dana. Gaýra bakar mene, dokmadara kakar mene. Sol joramy görmeseme, erep akar mene. Sana kurban bolsun bu şirin canım. Edepli ikramlı sade bulgıydım. Onu kiçi bilen görlesin çağım. Sıpayı mulayim zade bulgıydım. Sıpayı
Nesi, toya da sana varjabın varmy? Bağlalarım, tagamanı öldünüz mü? Ova canım. Bu evine gelin. Esecan. Gelin hata yerinden doğuşup yatakta. Nemen soğudu? Vahiy gelinim, azar edilmenden ekeniyim. Hayır canım. Doğut bir zalı vermezler de Ece. Sağ ol gelinim, silahına hormatına. Men tüs diyen renkim eken, şunu gözünde mi bakacağını diktirip çık giyerim. Ne diyorsun Ece? Tanrı yapkasın. Meni anna bugunlukça tercümeli işim etip boldum. Yani siz ayın ahırında bana tölemeli varsın. Hay karavul. Men sana pul kovucu töler. Ayın ahirine karavulluğuna başlama. Yeri bol ya. Meni işe gideyim Ece. Var yoluna Sağ oturun. olsun. Sana manişli olun. Sağ olun. Gelinim, yürü kimden, bu süyücüden çay içelim. Yürüyelim. Gelece, yere zat yok. Mahkili darcan razılaydın mı? Ecana karışıktır eder, nedir göreyim? Gelece kattayı çoğuttu. İstemem çıkordum. Peter, sana umacılık bolama var. Ece bir yere isem işte bunu var. Maya. Çağa bıraktığına menen sorarmala. Umacılık ona öğünü başlayarak. Bilmezdim başla. Bilmesen menen sorarmala Maya can. Sen nämen? Ta umacılık bolmayanı bilen yok mu? Bir yere isem işte bunu var Ece. Bir yere molanok yarım edelim. Bak, öyle tongalıkta işlemek. Şeyde var oğudun senin hatların, yıllarıp bakyalar ödeme renkler, hem alıp gitseler ödeme renkler, füciyatlarının yumağın çödüler, hem alıp gityeler ödememengdep gelmengdep, füciyatlamalan yumağın çödüler. Öýde adam ýokdugyny bildirýän. Vah, men näme deýin, ýürek aýdym aýt diýip dursam. Aýdy ber. Men sen mahmaly walyna aşyk bolma. Uy, hani enem daňy ýerde? Olar mehmançylyga gitdiler. Galanlaram işdi. Tuğulemy, şuloýda menden başga hemmekşem işliýär. Täzegenden işe gatnap ýok.
Şulayda daha işleme diyen var yani. Vah, işleyecekler. Yine kıycaşım, rütçaşaydın diyenler. Yönü, täze gelmek, iş agatnak görmek bir hillemay. Mene täze gelmedim, dine işlerine olyadım. Bir taraftan aşkana işlerine koşulmasa oy. Dere gaynında şulaydı, dine harlamı olyalar. Doğraydan, teversen enemin hem, ecemin hem baş yerini ahret. Daha ne mi? Baş yerini olaymak, Ankara işlerle. Şoň üçin beýinçilik bolup diýerim, ölmem. Täze günden oý işledim. Mene işe etjek. Bolýar, tagamança var. Ýörmenden uğradyň. Maya. Şuna gatyya dadım da. Taslaman üstünde işleyen Maya. Hawa işleýär da. Yüzün salıkla. Näme boldy Maya? Arslan bir zat diýdimi ya? Ýok, gowy. Maya, öňlere sen men bilen gowudyň. Gülüşýädiň, çaý içýädiň. Bugünlere sana bir zat bolýar. Täze maşgala öwrenşip bilemokmy? Ya ejem dağını görösüm gelýärmi? Öze durmuş bir hili günçe gelneje. Maya, durmuşda aňsat zat ýokdur. Şoň üçin şolaýyň ody bilen gerip, külü bilen çykkan. Menim durmuşa çykamda aňsat öwrenşmedim. Üstünden ýyllar geçdi, soňa öwrenşdim. Bu durmuşdur, öwrenşer gidersiň. Sen iň gowusy eneň dagy bilen maslahat edäý. Olaň durmuşdan ýüki ýetikdir. Sen özüň hem sadadan ýuwaş bolaýaňda. Ýoksa bu madeçelli öwrenşer giderdiň. Hawa, onyň adam dogry. Men onu erter ýürgünlikde ejemleri deýin. Enem dagy bilen maslahatlaşaýyn. Hawa, iň gowusy şey däýsene Maýajan. Salam Molim. Salam. Molim. Salam Molim. Salam. Geçen gedek tavşıran yumuşlaryňyzy bir kemsiz ýerine ýetirdim. Indi näl tema saýlasam bolarka? Ine özüň bilýän. Milliliklerimizi bütün dünya ýaymak ähli o dişgärleriniň borjy. Senem türkmenigdi. Esasy türkmenigdiniň dosty bedewatlar. Sen ahaltaka bedewatlar barda bir senariýa ýaz. Onsoň bilesin işlersiz. Mümkinçilik bolsa kinoda düşürer. Dogry aýdýaňyz Molim. Men senariýasyny ýazaýyn. Siz gatygy maslahat berdiňiz. Sag boluň Molim. Bolýa, sag bol. Kejip, har oýnawaşlaryň ýyňlaşdyran häzir enenem geler, berde çaý içer. Getir berimden. Seninle bir de şuraya sığdırmadan kolyamı. Men asılan bilýärdim sen meni haramaýanyny. Milletçe yer versen, yer ayetini yerden çıkarar etme. Yerlece siz bana yanlış düşündünüz. Enesi diýene. Hawa, bu Maýerden 2 gün bäri habar ýok. Jaňan eden ok, ýa özüň jaňlaşyp göräýsenmi? Vay, jaň etmede bilinä. Jaň edip ağlap otursan ätjek. Öwrenşip bilenmokdy. Onda da enesi, ýeke jagyzym da alad etýän. Vay, bizde birdägi telefonum ýokdy. Başga bir ýa-dowada gelmir düşäýsin. Inen ata bilen aýda bir ýerde oradan habarlaşyp barýardy.
Bu döwürde teknologiýa ösdi ahry. Indi bir düýmä basyp, ýeriň aňry uçy bilen jaňlaşyp habarlaşyp bolýanysy. Sen şonda öz jaň edinse etme. Her şimdi jaň edip dursaň öwrenşmedi kıyın bolar. Ýer bolýanysy. Han taýarlan. Bazara gidelim. Bazara ödüp bermän. Telefondan sarıg dedäýel enesi. Hali siz teknologiýa bilen öwrenşipsiňiz da. Men bazara gidip gökse öz elim bilen taýlabajak. Ýeme göwünü bir açylar. Hemen gidip bolar da. Ha ýör. Bolýa, ýörün enesi. Ýör. Ayda, bu Baharcan, deredin, nerede koydum yıkıldım? Nerede kovaşıptır mı? Atu, geçiptir. Bu naşlara gözüm ettim. Doğrudur. Gaýnym, men weren matamy halamadym-ka. O näme üçin bahar genje berdike? Bahar genjede içiň ýansyn diýen ýaly, men göz alnymda geyip gaýnymy görkezýär. Bu näme bolluk-ka? Şey diyenler gelin. Gelin ha. Gelin. Ha Maya sen geldin mi? Bahar yok mu de? Havdayda. Gel şimdi de seni. Muhtam şeydik ben onu bir rahatım pasiyantomun düdülün o. Kıyınan böyle kelmeği. Şimdi o katlarını bilemem muhtamın. Enesi. O ne mi oluyor? Geç otur. Asıl berde ne oldu? Häzir maýelerin bir hili öýküli çykyp gitdi da boli bir hili wagt gaýtdy meýdimden näme bolaydy gadym? Men öýüşdadım diýem bu. Men bahar gelini çağırsam maýa gelini geldi. Meni hani bahar gelini ýokmu diýdim. Näme urtdyp taýdy bu öýüşdadım bolany? Wah enesi bolan zat ýokdurlar boli bahar gelini bara bir gawan ýamy bir hili maýa gelini hiç oňşanok. İkisinin arasında bir oňşuksyzlyk bar da. Bastaşlyk etýändir bu. Hawa enesi bastaşlyk bar bu ýerde. Men sana gaýyn maslahatymy aýdaýyn. Sen bahar gelini çağırda ölüm birim çykyny öwretdi. Bir indi täze gelin gelin. Öýüm düzgünni bilen ok, şoň üçin onu ýuwaşlyk bilen öwretsin. Näde ýersiň son kowun ýöne ikisi bileje, gülüşip, degişip çykýarsa, ken gowurnurum. Şeýlemi enesi, onda men maýa gelini bahar geline tapşyraýyn. Soňa maýa geline hyzmaty, edim bolamy öwretmegi bahar geline talap edýän. Bahar gelini bilen onda men berkçe gürleşeýin enesi, bolly enesi, bolly. Onda men bahar gelini çağıryp çyk, berk gürleşeýin. Şeýt. Gül ýaly bolar. Men bahar gelini bilen gürleşeýin. Gürleşeýin. Gaýnlam diňe bahar genje işinan ýalar. A men näme? Oň başarýan zatlaryny menem başarýana. Gaýyn öýüňde ornuň tapmak aňsat däldir gaýdym. Men geldim. Maya, eýilik mi? Ýa-oğlum, bırak kravatlar etdim. Ha. Yüzüňe sen gowuňa deglenmeň de. Näme ol? Ýok, bakym gowuňa dedim. Ýana bir adajam daglarsın. Ha. Bolýa, onu öýlenip görmäne de ejeňler. Bolýa. Ejeňem seni göresi gelenler. Olam seni gördü bolar. Bolýa. Ha. Şeýdip çykýar sana. Men seni ağırtmak üçin almadymmy? Odan jay. Bizden ana dep oturda daýdym. Ana görýär, sen etmekden öýtüp gelýärdir. Hawal enesi ýüregimi injalaýdy. Uy ejemi, näme üçin ala dedýäňiz men gowa? Eni ýüregi de. Alada itjekkä diýip etmän bolanokda.
Ağrıdığında özün haber arttıramadan geçen men değerli edecek koydum. Duyun elini telefonlar mayacağını can ederi dur. Arkayın can ederim. Ve işte çağım kaynım uğrattı. Hüyede kop salam etti. İyi veren getiren sağ olsun bana. Oradan iyi veren getiren sağ olsun bana. Elimden benim kaçak boş koyuyorum ben. Yankı ala büyücülüklerimde kaçaklar nasıl da bilen oğudur. Böyle nesi? Ha, böyle. Çay otur benim. Mağaza, teyze maskalarını uğraşıyor bana. Ene, benim tübilen suratlar matlamatla sayınıp geldim. Söyleme. Kaynım da qowy. Yöne eltimenden haq qower yerler. Ma hatta işiminden anoklar. Eltime de bir söz ahad iki söz köp yer bolupdy. Men durmuşy beýle ödemle getiremokdym. Häzirki ýaşlaň ulu meselesi şu da. Hakyky durmuş toýdan soň başlanýar gaýdym. Ana şu sözleriň asyl manasyny men indi düşündim ene. Düşünüyorsun bana. Düşünüyorsun. Hiç gelinim kendine bitmişik değerler gaýdym. Eger başardığımızdan sana hüneri öğredenler. Tuğulümü, iş düşemek ya. Büyün işlerinin bir kimse deyip ya. Hawa, ýene olar bana iş ananoklar. Näme bolsa bahar gelinip durlar. Azyn aytman kadar iyi bilinçik turda erterlik tayarla. Günümüz tavallı mı? Akşamlık uğruna çık. Kaynım daha badıra gidecek olsa, eltiğini alır, özün çık git. Sen ecin näme? İlm olup gelen vaati öğrençip çık gideyendir ökyanım. Hemme gelinim özün başta ya tayyarıydım. Herde maskara karışıp gitme, öz alçaklığına bağlı. Idatları gecene vıraytma vırayım. Katalı dedir. Olen. Enesi, hawa kaçağa tayinladım. Onu raytlar getir. Koyayım ayacağın katlarına. Biterini ak biter yani. Ağlayıp mağaya, sen nakara mısın bilen masalı? Havayı da kanatı çok olur. Bir de şuraya geldi, sen nakar mısın senin numarın yok? Gelinler nakar pişiriyor yani. He, bunu tevete. Yaşlığım yadıma çıkıp gitti de. Oğlum çok doğru yaptın bunu. Ben kaynım yaşladım. Sen yani gelin baktım beni aşkhanadan çıkaran yoktu. Sebepten de tüyücü nakarlar. Ben pişiriyordum da gelinken. Öğrenşiver gelin. Şehitteci kendi kadar kaçış verin. Bu mu gelin? Ben bir taşlar çık gelin. Arasın oğlan. Onu mayka gelin yerde aytayım. Bu mu? Böyle adaydı. O, işte. Alo, salam doğancığım, qoğma adaylan. Salam, qoğucuyum. Özüňem qoğma. Qaynyň dagy yegençiklerimem qoğma. Qoğu şükür, siz oğum çağlar nähili saman kapýarlar mı? Qoğu şükür. Agy, täze geliniňiz nähili öwrenşýärmi? Vay doğancan, adyna magdama görüşün. Näme boldy? Gelen günden bäri çağlama gün yok taşana. Arada didarjany umetjekdir. A düýnem kiýimin oýnap oturan oýnawaçlary ýygnaşdyrypdyr. Yarım saat sesediňmedi gaýdymy? Vay, baharsegem hemme zat olur diýen häsiýetten galmady da. Bäh, şeýlem hikaýa. Asyl şo gelin bir zat etse, maňa yaramaz bolup dur da. Agy, sen gaýynlaryňy täze gelinen gaganýan bolaymy? Goýsana doğancan, ona hemme diýdiň bollugy. Onda näme ýöne gelin kötökläp oturýarsyň? Senim täze gelmekden hemme zat menden sorýardyňa. Inni sen gedeň, maýajanyň dogany ýok, sen oňa dogan bolmaly ahyry. Vay doğancan, sen ämen utanýardyň. Yer bolýar bahar. Men bir azajyk işlerim bar. Habarlaşyp dur.
Ertiň bilenim oňşak bol. Bolýa sag boldy onjum, saman oturum. Bäh, men çyndanam was bolaýdym mykam. Ýöne, göräýmäge maýa da artykma çereke da etmedi. Wah men on gowunna nahak ýere degaýdym mykam. Meňem şoň ýaşynda durmuşa çykmadyk gyýjygymma. Bir gün olam durmuşa çykar. Eger şular ýaly ýagdaý gyýjygymiň durmuşyna da gaýtalansa, men nämeler ederdim? Towa, men nämeler edip ýörnä? Ody, özüňe bas, ötmese keseke diýipdirler. Men bu etýän hereketlem maýany şulaya sygdyrmalyk bolýar. Hany maýa bir gelsin wakaly, men ondan ötünç soraýyn. Meni bagyşlasa bolýar. Men bir maýa gelýänçe öýleň arasaçylygyna seredeýin. Baharjana, Howene teýdiňle ýa aýdy berin. gel Baharjan, gel bir kiyimizge gürleşelik. Otur şurada, otur. Aýdy berin enefi. Baharjan, sen menin noň bahar gelinim. Şoň üçin men sana tapşyrmaly. Indi sen gyýdyňdan ýene bir gelin geldi. Ol bir maşgaladan gelen täze gelinde, ol öýüm edim bolumly, ýol ýörelgesini bilen o ahry. Indi sen kiçik eline ýygyňa tirkäp, ähli zatlary sen onu öwretmeli. Sen täze gelin ol gelende men sana hemme hyzmatlary öwredipdim ahry. Indi gerek senki gelinim. Maýa geline ýygyňa düşürdi. Öz terbiýany bergin gelinim. Olarmy? Bolýa enefi. Teki istat ala etme. Men o hemme zat öwredip, tikinlik mänem öwredip, naharysır mänem öwredip. Men näme bilmeýän zat bolsa, maýa hemme zat öwredip, sen arkaýyn olup. Ana, munin bolýa. Şeýdip agda berje bolup öýü alyp gidibermeli. Ewanny ýa-da. O, kakasy. Onu ejin görmemek bol. Täze boňşulary duruşýar. Ana şundan gör. Iya. Tamam, gatyp keldim. Geçen malad etmem. Günne bir goňşy joğra tapylyp gelýär. Üç gelenimiz bäri günne bir goňşyňkydan tügeleme. Duruşuna da habar. Täzelik. Ejin bolmaly bolýar. Uy, onu näme? Täzeň geldi duruşýar. Awa, ulu gelene tapşyrdım men täze gelene. Ikisi bilejeği aýlap gör. Goňşy. Agdy ýaşap görýär bolýar. Şekerim yok. Awa, täze gelmişirdim. Tuğra. Ben kewan işiyorum. Ortamında bolýar. Bolýar. Arada şutlarma işte bereyim. Dogry maýsam, nämeden aşajagyny bilemem. Men kiçilikden ejesi galan. Aýablawanyň maňa göňüň görejä teretdiler. Ýöne şonda da gece nahyrynyň ýaly hissa tutup bilmeýän eken. Durmuşa çykyp gaýnaýma gelen soň, gaýnam men ejem ýaly boldy. Ol maňa bilmeýän zatdan öwretdi. Iň mehriban adamyň nurly. Soňam birden seni ýerdim. Täze geldim diýen seni ýolap başlady. Ay menem näme? Çağa owlap etdim. Gaýnam senden abandym. Sana öterak gödürüplük etdim. Bakşla meni. Ýok gence. Ýöne men tek o ýene tanys. Öwrenşip bilemem. Men sizi özüme dogan bildim. Men sizden gaty göremem. Sebäbi her öýün gürün tertibi köşüp, ýuwaş-ýuwaşdan öwrenerim. Netik bolsa, men sana bilmeýän zatlar ählisini öwrederim. Wi gence, täze tikilen koýnamynyň matasyny nerden aldyňyz? Wi, o matanymy ýollaşym alyp berdi. Ýöne tikinmäne wagtym bolmady. Gogoran barsan sana da hargyd edäýär. Bolýa. Täze ýylla ikelti bolup meňzeşeýine göre bilmedigiň göze çyksyn. Ana bu ýerde beýlediler, alçak. Şeýle odam bolup. Gelmeýär.
Her inen baktı, öz maşgalatının avatlığınadır. Doğru aytýanyň enesi. Durmuşyň süýçülüğünden şol bagtda da Seydeýlerini seydey. Her kahramaya teşviklerle bilece de şartlarla basam. Gelin bugün aydım aydıp yaynalayın, gelli bir de azap täze yıl gelli. Tank edişip yılın toyun toylanayın, gelli bir de azap täze yıl gelli. Gelli bir de azap täze yıl gelli. Täze yıl, täze yıl, salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl, täze yıl, täze yıl. Salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl. Yar güllüm güdül arçamıl, devrim bahtiyarlık baltlı barçamıl. Şan şukrada bitlep nuru yeritemil, gelli bir de azıp täze yıl gelli. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Täze yıl, täze yıl, salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl, täze yıl, täze yıl. Salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl. Toy bayrama betlep bütün dünyany, bir karar döwlükde ömrüm gülyany. Şadlanlarım arkadağım hemmeni, gelli bir de azıp täze yıl gelli. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Täze yıl, täze yıl, salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl, täze yıl, täze yıl. Salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl. Täze yıl, täze yıl. Salam täze yıl, täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl, täze yıl, täze yıl. Salam täze